Ey Allah! İşana men iyidimden o dünya iyi bere görü. Men miron sakkalını töyün. Estiyemem Allah. Yadыңdan çıkarma. Näme teredisip dursunuz? Çaltırak meni çaylan. Goy, dir adam jaylap bormay. Men bir eýämi hüllüm. Çıtýan entep bermeden ölenim gowy. Iň soňkuça toklaýmam, işan algysynyň ucundan aldy. Bir derek goyun üçin öljek bolmak näme gerek? Ýaşla akyl öwredörden senen tek ýaş. Durmusy bilen ok. Az sagalam göz ýaşyny süpürmänsiň. Men ýada garastym. Oyun maňa bir gudujuk gollap berer diýdim. Ýene ýyl geçer, ol maňa ikide gollap berer diýdim. Sirgol ya. Ýöne goýun ýok ahyryny. Ey, näme diýjek? Çaltyrak gömüň. Sen näme tehellür etdiňmi? Kelleme kum guýýan. Gözüme düşät eretjek.